Hoşa an mahfil-u mejlis-u dersgah, Ki başad der u qil-u kal-i Muhammad. Din şeriat raýatyny kolga algan Mustafa, Küfr-u zulmat tuglaryny ýerge çalgan Mustafa. Din şeriat raýatyny kolga algan Mustafa, Küfr-u zulmat tuglaryny ýerge çalgan Mustafa. 63 ýyl ömür ötgerip, rahaty körmeý demi. Asy ummat ýazukyn Hakdan dilegen Mustafa. Kowmyny taşlap ki turmaý kökge uçdy ol Isa. Ummatyga boluşuban ýerde kalgan Mustafa. Balagal ula bi kamalihi keşefed duja bi jemalihi. Hasunat jemi'u hisalihi sallu aleyhi we alihi. Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz kadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 235-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalanyň habibi we ummatyň rahberu rahnamasy Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellemiň dünýäýi fanydan rehlet edip, Perwerdigarymyzyň didaryna ýetişmekligi barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahyry halatlarynda te azwajy mutahharatlar we hamçunan hanawaday Nebi sallallahu aleýhi we sellem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň daş töwereginde Bikarar perwanewar aýlanyşýordylar. Iztirary halatda te sahabeý kiramlar Mesjidi Nabawida ýürekleri bikarar gä oturýordylar we gä turýordylar. Hüjreýe Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge gulak asýardylar ki, Mahbub Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň halaty ne bolduka? Wagty ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam soramana geldiler. Kablan eşitdiňiz ki, Jibrail Emin aleýhissalam günde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi merezlerinde soramana gelýärdiler. Ahyrky günlerinde Rabiul Awwal aýyň 12-nji güni duşenbe gün sene 11-lenji hijrida ertir namazyň wagtynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Perdäni açyp sahabaý kiramlarga bir garadylar. Hujra-i şerifelerinden Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu namaz okyp berip otyrdy. Pygamberlerimiziň mübarek didarlaryna gözi düşüp, yza süýşjek boldular ki, Pygamberlerimiz şaýat gelseler, ýagşy bolupdyrlar, namaz okyp berseler. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek elleri bilen işara etdiler ki, sen jaýyňda durgunyň, namazy okyp berginiň, men barara howsalam ýok, men ýaramyýaryn diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem işara etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň perdäni açyp garanlaryny görüp, sahabaýy kiramlaryň ýüreklerine bir hoşluk hasyl boldy ki, mahbub Pygamberimiz şifaýap bolupdyr, syhatýap bolupdyr. Bular ýagşy bolupdyrlar diýip ýüreklerine bir aram we itminan hasyl boldy. We Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu hem ertir namaz okyp bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ijaza alyp, bularyň Medineden daşarda bir öýleri bardy, bir aýallar şo ýerde bolýardy, şolaryň ahwalgirligi üçin bularynyň özi gaýtdylar. Bil ahyra günortan wagtynda te Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna öňki mejlisde hem eşitdiňiz ki, Hezreti Ezrail aleýhissalatu wessalam barha-barha ijaza diläp, köp edep we ehtiram bilen Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna geldiler we Pygamber sallallahu aleýhi wesellemge Allah subhanahu we taalanyň dawatyny, Allah subhanahu we taalanyň peýamyny ýetişdirdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Jibrail Eminga hitap edip aýtdylar ki, Perwerdigarym tarapdan maňa näme hoş habarlyk alyp geldiň? We Hazreti Azrail salatu vesselamga aýtdylar ki, Men öz mahbub Perwerdigarymyň dawatyny kabul etýärin. Men onuň didaryna müşerref bolmaklygy halaýaryn we men onuň dawatyna lebbeýk diýip aýtýaryn. Allahumma bir rafiqil ala, Eý bary Hudaýa, meniň rafiqi alam sen, meni sen özüňe ýetişdirginiň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz Rabbynyň dawatyny çagyrmaklygyny kabul etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüreklerinde bir gam bardy. Özüniň bu dünýäi fanydan gitmeklik gamy ýokdy. Hanawadalarynyň gamy ýokdy. Dünýäniň gamy ýokdy. Sermaýa we döwletiň gamy ýokdy, fakat bir gam bardy ol Asi we Jafi bizler günahkar ummatlaryň gamyty Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahyry halatlarynda Jibrail Amin aleýhi salamdan soraýar ki ýa Jibrail Meniň Rabbym tarapyndan ahyry halatda maňa näme hoş habarlyk getirdiň? Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Hezreti Jibrail Emin aýtdy ki, Ýa Resulallah, Allah Subhanahu we Taala sizi öz ýanyna çagyrýar. Allah Subhanahu we Taala siziň istikbalyňyzda ýedi gat asmanyň derwezelerini açdy, Subhanallah diýiň owazy bilen. Siziň istikbalyňyzda sekiz tabakaýy jennetiň derwezeleri açyldy. We jennetiň rizwanu derwezewanlary öz ellerine tabaklarda gül tutup we hoşboýlar tutup siziň intizaryňyzda dur diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. We hemçinan Jahannemiň derwezewanlary Jahannemiň derwezelerini bentlediler diýdi. Tamamy melaikeý kerrubiýun, hamalatul arş we ýeddi gat asmanyň tamamy perişdeleri hatar bolup siziň intizaryňyzda dur diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý, Jibrail Emin dostum, ondan başga maňa näme hoş habarlyk meniň Mahbub Perwerdigarym tarapdan alyp geldiň diýdi. Hazreti Jibrail Emin. aleýhissalam aýtdylar, Ýa Resulallah, Allah subhanahu we taala size öz didaryna çagyrýar. Size Jennetul Mualla, Arşy Mualla, Jennetul Firdawsga çagyrýar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, men öz mahbub Perwerdigarymyň dawatyna lebbeýk diýerin we onuň çakylygyny, dawatyny kabul etýärin. Amma mezit hoş habarlyk berginiň ki, maňa öz mahbub Rabbym Perwerdigarym näme hoş habarlyk iberdi? Hazreti Jibrail Emin aleyhissalam aýtdy ki, Ýa Resulallah, kyýamat gün Tamamy awwalin we ahyrin ynsanlar kabyrlaryndan turjak billasynda awwalin hoşnesip şahsyýeti ki kabyryndan zinde bolup kabyryndan turmaly ol siz bolmaly diýdi. We makamy mahmud size nesip bolmaly. Şefaaty kubra size nesip bolmaly. We awwalin meýdany mahşerde kala giýdiriljek siz bolmaly diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Rabbymyň nimetlerine şükür diýdi. Rabbymyň maňa beren fazylet we şerafatlaryna şükür. Amma eý Jibrail, men senden asi we jafi, günakar we hatakar ummatlarymyň barasynda hoş habarlyk soraýan ki, ol barada meniň Perwerdigarym näme diýip aýtdy diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Jibrail Emin aleyhisselam jogabynda aýtdylar ki, Ýa Resulallah, Jennetiň özi haram aýlandyryldy. Tamamy paýgamberlerge ta wagty ki siz dahyl bolynça we jennetiň özi haram aýlandyryldy tamamy paýgamberleriň ummatyna ta wagty ki siziň ummatyňyz dahyl bolynça diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Mana bul hoş habarlygy Perwerdigarymyz size iberdi diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Meniň ummatlarymyň barasynda maňa mezit hoş habarlyk berginiň eý Jibrail. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam aýtdylar ki, Ýa Resulallah, Allah subhanahu we taala siziň ummatlaryňyza gaty fazylet we şerafat berdi. Allah taala siziň ummatlaryňyza gaty mähribanlyk etdi. Allah taala siziň ummatlaryňyzyň günahalaryny bir ýyl dünýadan gitmezinden owal toba etse, Allah subhanahu we taala onuň tobasyny kabul edip, onuň günahalaryny magfyrat edip, ony jennete alyp barar diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý Jibrail, bir ýylyň özi zyýat, meniň ummatlarym dünýäge masruf-u meşgul bolup, ahyreti we ölümi ýadyndan çykaryp, bir ýyldan owwal eger toba edip bilmän galsa, eger onuň özi bir aý galan pille toba etse, bir hepde galan pille toba etse, bir gün galan pille toba etse, ol barada meniň Perwerdigarym näme diýip aýtdy? Jibrail Emin aýtdy ki, Perwerdigaryňyz aýtýar, Ýa Resulallah, seniň ummatyň eger ölmezinden bir aý öňde toba etse, eger bir hepde owal toba etse, eger bir gün owal toba etse, men onuň günalaryny magfyrat edip, ony jennete alyp bararyn diýip aýtýar diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Es-senetu kesiratun weş-şehru kesirun Wal-ýewmu kesirun we-saatu kesiratun. Bir ýylyň özi meniň ummatlaryma köp diýdi. We bir aýyň özi meniň ummatlaryma köp diýdi. Bir hepdäniň özi meniň ummatlaryma köp diýdi. We bir günüň özi, bir saatyň özi hem meniň ummatlaryma köp. Ondan zyýadarak meniň ummatlaryma Allahym rahm etsin diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Garaň aziz kowumlar. Halaty jan kendende Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam gelip hazır bolup otyr. Bul dünýäyi fanini terk edip gitmeli bolup otyr. Kainatyň hiç zadyny gaýgyran ýok. Dünýäniň hiç malu döwletini gaýgyran ýok. Ahlu awladu hanawadalaryny gaýgyran ýok. Amma bizler günahkar ummatlar gaýgyrýar. Subhanallah diýin babaja. Bizler bir fikir edeli ki şu rakam mahbub paýgamberimiz, şu rakam mehriban paýgamberimiz üçin näme hyzmat etdik? Kança sünnetlerine amal etdik? Dinini kança mahkem tutduk? Munuň dinine kança hyzmat etdik? Munuň alyp gelen bu paýgamberimiziň Kuranyna, mesjid we medreselerine kança hyzmat etdik ki, ahyry jan kenden halatda Hazreti Jibrail Aminden bar bar ummaty barasynda safaryş ladin bawazi bilen. Hazreti Jibrail Emin aýtdylar ki, Allah Subhanahu we Taala seniň ummatlaryň barasynda mutewejji boluň. Jany gargara ýetmezden owal, alamaty mawt üstüne gelen pillasynda, jany gargara ýetmezden owal, jany damagyna kekirdegine ýetmezden owal, eger toba etse, günalaryna istigfar etse, Allah Taala tamamy ömrüni nafermanlyk bilen günah bilen ötüren bolsa, gözünden katra-katra ýaş akdyryp, ahyry halatynda gargara ýetmezden owal toba etse, tobasyny kabul edip jennete alyp bararyn diýip aýtýar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Meniň indi ýüregim al-ana taba kalbi, al-ana taba kalbi, indi meniň ýüregim aram aldy, indi meniň ýüregim aram aldy diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Jibrail Emin, ýene ýüregimde bir azajyk gam galdy diýdi. Jibrail Emin sorady ki, Ýa Resulallah, indi siziň ýüregiňizde näme gam galdy? Indi siziň ýüregiňizde näme arzuw galdy? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, ol ummatlarym iki halaty gargara ýeten pillasynda ömrüni günah bilen ötüren, ömrüni nafermanlyk bilen ötüren, günahkar bolup, toba nesip bolman dünýadan giden ol ummatlarym näme bolarka diýdi. Allahu ekber diň bawazy bilen. Aý, afsus ki şu rakam mehriban paýgamberimiz bar, lekin kadyryny bilemiz ýok. Akseren we umuman nasifaslyk we naşükürlikler bizlerden serzet bolýar. Allah nejat bersin. Amin diň bawazy bilen. Ummatlar iki toba ýadyna düşmedi. Namaz roza ýadyna düşmedi. Taat we ibadatlar ýadyna düşmedi. Jowanlyk bilen dünýäniň malu döwletu sermaýasy bilen ömrüni sermestlik bilen ötürdi. Ahyrynda toba edip bilmän dünýäden gitdi ol ummatlarym näme bolarka diýdi. Hazreti Jibrail Emin aleyhisselam gitdiler Perwerdigaryň huzuryna aýtdylar ki ýa Allah eý meniň Rabbym seniň mahbub paýgamberiň ummaty barasynda özüni bilkul halakada özüni bilkul kynçylyga taşlap aglap otyr ummaty barasynda mezit hoş habarlyk berginiň diýdi. Allah subhanahu wa taala aýtdy ki, Eý Jibrail Emin, baryp meniň mahbub paýgamberime aýtgynyň, toba etmän giden ummatlary, kyýamat gün men mahbub paýgamberime şefaaty kubra nesip etjek, şol günakar ummatlaryny kyýamatda eger şefaat etse, şefaatyny kabul edip jennete alyp bararyn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Garaň şu rakam mähriban paýgamberimiz bar aziz kowumlar. Hazreti Jibrail Emin geldi. Ýa Resulallah! Bi toba giden ummatlaryňyz ahli kebair, günaýy kebirelerge meşgul bolup, toba nesip bolman giden ummatyňyz, amma ýüreginde iman salamat alyp giden bolsa, meýdany mahşerde Perwerdigaryňyz sizi hoş ederin diýip aýtýar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şefaaty kubra nesip ederin, makamy mahmud nesip ederin, mahbub paýgamberime Hawzy Köwseriň ýanynda we mizan tereziniň ýanynda, pul syratyň ýanynda goýaryn, haýsy ummatynyňky şefaat etse şefaatyny kabul ederin diýip aýtýar diýdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem muny eşdenden soň aýtdylar ki, Al-an taba kalbi. Ana indi meniň ýüregime aram geldi, eý Jibrail diýdi. Indi meniň ýüregime aram geldi. Soň aýtdy ki, eý Azrail, indi sen öz wezipäňi şuru etginiň diýdi. Allahu ekber diň bawazy belent. Sen öz wezipäňi şuru etginiň. Meni öz mahbub Rabbymyň ýanyna alyp bargynyň diýdi. Hazreti Azrail aleyhissalatu vesselam köp howsala bilen, köp nerimlik bilen, her kança mehribanlyk bilen Mahbub Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň janyny bedeninden almana şuru etdi. Hazreti Ayşe Sıddyka radıyallahu ta'ala aýtýarlar ki, Mahbub Pygamberimiziň mübarek kelleleri meniň uýlugymyň üstünde oturýar. Ýüzlerine gar ýörtüm, reňleri ga gyzar ýörti, ga saral ýörti diýär. Ga gyzar ýörti, ga saral ýörti. Ga çep elleri ýygyrly ýörti, ga sag elleri ýygyrly ýörti. Wa sähel özüne gelen. pillasynda bir ýalygy gapdalynda suw ezip goýupdyk diýer. Şunuň bilen öz mübarek maňlaýlaryny syryp aýtýardy ki, Allahumma hawwin aleýýe sekeratil maut. Hudaýa, menem bir ajiz bendäň, ölümiň kynçylygyny maňa asan etginiň diýerdi diýer. We aýtýardy ki, Inne lil mauti sekaratun. Bişek ölmeklikde gaty kynçylyklar bar. Ölümiň gaty sagtlyklary bar diýip pygamberimiz şo diýerdiler, o maňlaýlaryny syrýardylar. Reňleri gä sap-sary bolup galýardy, gä gyp-gyzyl bolýardy, gä sag elleri ýygrylýardy, gä çep elleri ýygrylýardy diýip Allahu Ekber diýip owazy bar. Soň Hazreti Aýşe Siddyka enemiz aýtýar ki, pygamberlerimiziň üstüne şunça kynçylyk gelenden soň diýär, men umyt etmedim ki hiç bir bendäniň özi aňsatlykla jan berse diýip, göwnüme gelmedi diýär. Munça kynçylyk Allah Taalanyň pygamberiniň üstüne jan berjek pilläsinde gelýär. Men soň umyt etmedim ki men jan berjek billäm meniň jan bermegim ýaman aňsat bolar diýip diýär. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ezrail aleyhissalatu vesselamdan sorady, Ey Ezrail, hemmäniň janynam şödüp alýarmyň diýip sorady. Hazreti Ezrail aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, Ýa Resulallah, hala çenlin şunuň şekilli asanlyk bilen hiç bir paýgamberiň, hiç bir weliniň, hiç bir musulmanyň janyny alyp görem ýok, şunça asanlykla siziň janyňyzy alyp otyryn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, onda eý Jibrail, meniň ummatlarymyň Jan bermeklik azabyny kynçylyklaryny meniň üstüme alyp gelginiň we meniň ummatlarym asanlyk bilen jan berer ýanak tamamy ummatlarymyň jan bermek kynçylygyny men çekeýin diýdi Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Şol wagtda Hazreti Jibrail Emin geldi aýtdy ki Allah Subhanahu wa Taala aýtýar ýa Resulallah seniň hoşnesip ummatlaryňyň Allahny razy eden ummatlaryňyň janyny hamirden gyl sogran şekilde asan edip alaryn diýip aýtýar diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüregi tesella tapdy, aram tapdy. Hazreti Aýşe Siddyka enemiz aýtýar ki Wagty ki Pygamberimiz şol halata geldi diýär. Azwajy mutahharatlar dadu ferýat etdiler. Gygyryşdylar. Hazreti Fatimatu Zahra belent awaz bilen gygyrdy, Wa abata! Wa kurbata abi! Aý atajanym dünýadan gitdi. Waý atamyň firagu derdu alemi diýip gygyrdy. Pygamberlerimiz Gözlerini açdylar. Dad-u ferýat ol azwajy mutahharatlardan zahyr boldy. Bularyň seslerini eşidip mesjitdäki sahabalar gygyryşyp aglamana başlady. Tamamy howlynyň içinde u daşyndan ahu figan berpa boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gözlerini açdylar aýtdy ki, näme bolýar sizlere? Aýtdy ki, ýa Resulallah siziň fyrakyňyzdan aglaýarys. Sizden aýrylyp barýarys. Mahbub pygamberimizden jyda bolup barýarys. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Howsala ediň, sabyr ediň. Sizleriň aglamaklygyňyz bilen sizleriň wafat eden şahsyýetleriňize azap berilýär. Sizler meni gynamaňlar. Meni azaba goýmaňlar, meni teklife goýmaňlar dadu ferýadu aglamaklygyňyz bilen diýdi. Amma çydap bilmeseňiz gözleriňiziň ýaşyny akdyrsaňyz akdyryň. Amma ýakalaryňyzy ýyrtmaň, saçlaryňyzy ýolmaň, sakgallaryňyzy ýolmaň, gygyryşmaň, dadu ferýat etmäň, öçüriň sesiňizi diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Fatyma Zahra atalarynyň maňlaýlaryny okşap üstlerine taşlap aglaýardy. Aýtdy ki, gyzym sabyr etginiň. Şu günden soň ataň üstüne bir rakam teklif gelmeýär. Indi ataň üstünden teklifiň ahyrky wagty geldi. Indiden böyle ataň seniň aram u rahat hasyl etmeli. Sen sabyr etginiň diýdi subhanallah diýin bawazy bilen. Sahaba-i kiramlar, azwajy mutahharatlar hemmesiniň gözleri eşk bardy. Amma pygamberlerimiz şo diýenden soň dem-sem boldular. Sesi çykmadylar, lekin ýürekleri titreýärdi. Endamlary titreýärdi. Gözlerinden ýaş akýardylar, lekin seslerini hamoş etdiler, ta ki Resulullah naraz bolmaz ýene subhanallah diýip owazy bilen. Şol jihetden bul bir her bir ummatga nesihat ekeni. Öz ähli famililaryna halaty jankendende nesihat etmeli. Aglaşmaňlar belent awaz bilen, gygyryşmaňlar, ýakaňyzy ýyrtmaňlar, matam etmäňler ki onuň sebäbi bilen sizleriň meýitiňize azar bolýa. Sabyr ediň, howsala ediň, Allah subhanahu we taaladan rahmet we mähribanlyk talap ediň we sabry elden bermäň diýip towsiýe etmeklik bul her bir musulmanyň wajibesi we lazymasy ekeni ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ahyr wagtlarynda nesihat etdiler. We soň Hazreti Fatimatu Zahra radiyallahu anhu özlerini her kança saklajak bolýardy. Amma bir sahta bulardan awaz çykýardy, aglaýardylar. Lekin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamuş boluň diýenden soň sahabalar hamuş boldular. Azwajy mutahharatlar hamuş boldular, amma gözleriniň ýaşy hamuş bolan ýokdy. Endamlarynyň lerzesi hamuş bolan ýokdy. Ýürekleriniň derdi hamuş bolan ýokdy. Kalbyň derdi bilen, gözüň ýaşy bilen, endamyň lerzesi bilen iztiraý halatda bolup durdylar. Bil ahyra Hazreti Aýşe Siddyka enemiz aýtýar ki, ki şol halatda pygamberlerimiz ga gözüni açýardylar, ga ýumýardylar. Meniň agam Abdurrahman ibn Abi Bekr şo pillesinde girip geldiler Resulullahnyň halyndan habar aljak bolup. We ellerinde bir höl meswak bardy diýär. Şu meswagy agzyna urup geldi diýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol meswaga köp iti garadylar diýär. Amma agyzlarynda howsala ýokdy ki şol meswagy maňa alyp ber diýip aýtsa. Ellerinde howsala ýokdy ki elini şoňa tarap uzatsa. Lekin gözüni şo meswaga tarap dikdiler diýär. Soň men işaret etdim diýär şu meswagy alyp baraýyn men size. Pygamberimiz azajyk gözleri bilen maňa işaretledi ki bele meswagy alyp agzym bile çeýnäp Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň agzyna Meswak urup berdim diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Garaň, Pygamberimiz meswagy şunça ýagşy görýärdi ki, ahyry halatlarynda öz mübarek agyzlaryna meswak urduryp, bu dünýäi fanyny terk edip gitdiler subhanallah diýiň bawazy bilen. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Aişe Siddiqa enemiz aýtýar ki, Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem meswagy istimal edenden soň, bularynyň özi gözüni asman tarapa tikdiler diýýär. We agyzlaryny gybyrdatdylar diýýär. Gulak asdym agyzlarynda aýtýardy Allahumma bir rafiqil ala. Allahumma bir rafiqil ala. Eý Allah, meni indi öz rafiqi alamy özüňe ýetişdirginiň diýýärdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Belent awazyň subhanallah, subhanallah. Ondan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dodaklaryny gybyldatdylar diýýär. Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha aýtýar ki, gulak asdym ki näme diýerkä mahbub pygamberim. Şo pillasynda ahyry dünýadan geçjek halatynda ummatyna bir hitap etdi. We aýtdy ki, As-salat, as-salat we ma malakat aymanukum. O ummatlarym namazyňyza puhta duruň namazyňyza. We ähli familiýalaryňyza, myzdyrlaryňyza we nökerleriňize nerimlik ediň, mulaýymlyk ediň, gulamlaryňyza, öz matahtyňyzdaky neperlere mulaýymlyk ediň, nerimlik ediň diýip, ana şul iki gürrüňi pygamberlerimiz ahyry wagtlarynda aýtdylar diýer. As-salat, as-salat we ma malakat aýmanukum. Ondan soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Iler rafiqil ala, iler rafiqil ala, iler rafiqil ala üç mertebe dodaklaryny gymyldadyp aýtýardy ki şol halatda pygamberlerimiz ellerini hem uzatdy diýär asmana tarap. Ellerini hem uzatdy. Üç mertebe Allahumma bir rafiqil ala, iler rafiqil ala diýip üç mertebe aýdandan soň mübarek eller ýere gaçdy we mübarek bedenlerinden mübarek janlary alemi arwaga, alemi balaga Perwerdigaryň ýanyna perwaz etdi diýe subhanallah diýip awazy belent. Wagt iki paýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek elleri soň ýere düşdi diýe. Soň ellerinde gördük hereket galmady. Kellelerinde gördük hereket galmady. Hiç ýerinde hereket galmady. Wagt iki bul bir hereketli görenden soň tamamy azwajy mutaharatlar howludakylaryň hemmesi bihuş bolup ýykyldy. Hemmesi özlerinden gitdi. Wagty ki bularyň bul halatlaryny görüp, daşarda sahaba-i kiramlar aýtdylar ki, özä Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýadan gidadi ýany. Özä pygamberlerimiz wafat edadi ýany. Muny eşidip, sahaba-i kiramlar daşardakylar bazylary diwana war heýran bolup özlerini sütün eltip urýardylar. Özlerini haýata eltip urýardylar. Her kaýsy mesjidiň her ýerinde bihuş bolup ýykylyp galdy. Hazreti Omar razyýallahu anhuň gulagyna ýetişdi ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wefat edipdir. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu fawran gylyçlaryny aldylar. Gylyçlaryny ýalaňaçlap, çapalap Mesjidi Nebewiýe bardy. Aýtdy ki, kim aýdýar Resulullah wefat edipdir? Her kim iki aýtsa eger meniň mahbub pygamberim wefat edipdir, onuň gerdenini şu gylyç bilen Kalam edip taşlaryn. Meniň mahbub pygamberim Hazreti Musa şekilli öz Perwerdigaryna duşmana gitdi, 40 günden soň geler diýip aglaýardy. Allahu ekber diýin. Hazreti Omar Faruk aýtdylar ki, munafyklar aýtýar, Resulullah wefat etdi diýip. Amma meniň Resulym wefat eden ýok diýip. Hazreti Jibril, Hazreti Faruk Azam barha şuny aýtýardylar we aglaýardylar. Bil ahyr sahaba ikramlaryň hemmesi hamuşdy. Hiç kaýsynyň agzyndan bir kelime ses çykan ýokdy. Hemmeleri bihuş we bihawas halatdady. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu habar ýetdi ki, şu rakam wakia, şu rakam hadysa boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu bularynyň özi gä çapal ýörtüler, gä ýykylýörtüler. Şul halatda bularynyň özi öz mantykalaryna şo Sunah diýen makama iki gidipdi. Şol Medineden daşardaky howlularyndan çapalap, gä ýykylyp, gä turup, gä aglap, özlerini Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Mesjidi Nebewige ýetişdirdi. Görse sahabalar şu rakam halatda hemmesi bihuş we hawas halatda aglaşyp eňreşip durlar. We Hazreti Faruk Azam barha gygyrýar. Her kim Resulullah wefat etdi diýse gerdenini gylyç bilen gyrkyp taşlaryn. Ol munafyk ol. Meniň mahbub pygamberim Allaha duşmana gitdi. Hazreti Musa şekilli hali geler diýip şo diýip aýtýar diýip. Sahaba-i kiramlar aýtýar ki, Hazreti Omar-y Farugyň bul gepini eşidip bizler hem ýüreklerimiz azjyk aramda tiki şaýat. Hazreti Musa şekilli mahbub pygamberimiz Allah Tagalaga duşmana giden bolsa, we duşmanlar ony wefat etdi diýip çykaran bolsa munafyklar diýip ýüregimize bizleriň hem şul gep gelýärdi diýýär. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bulary şol halatda goýup, mesjidiň içerisinden ötüp, pygamberlerimiziň hüjresine girdiler. Görse pygamberlerimiziň üstüne Bir mübarek kärleri ýapyp goýan ekenler, ýüzlerine we endamlaryna çapalap bardylar, çöke düşüp oturdylar dänigim, mübarek ýüzlerinden kärlerini aldy. Görse Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi wefat edipdir. Pygamberlerimiziň maňlaýlaryndan öpdüler we aýtdylar ki, Eý dünýäde 63 ýyllap aram we rahat görmän, ummat üçin, millet üçin, Din we Kuran üçin janyňy gurban eden mahbub pygamberim, saňa Allanyň didary mübarek bolsun! Saňa Perwerdigarymyzyň rahmeti, Perwerdigarymyzyň jenneti saňa mübarek bolsun! diýip pygamberlerimiziň mübarek maňlaýlaryndan bar-bar öpýärdiler we ondan soň pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstlerine pes ýaňdan perdäni tartyp goýdular we azwajy mutahharatlarga aýtdy ki, Sabr ediňler, howsala ediňler, tahammul ediňler! Berdaşt ediňler, Allah subhanahu we taalanyň kaza we kadarlaryna razy boluňlar diýip, amma özlerinde howsala ýokdy. Gä ýykylýardylar, gä jaýyndan turýardylar. Gözlerinden katra-katra ýaş jary bolýardy. Lekin kowmuň moý sefiditi, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň janyşiniti, 14 gije-gündizläp namaz berdirdi pygamberlerimiz. Şol jähetden bular Azwajy mutahharatlarga itminan bermese kim bersin? Sahabalarga itminan bermese kim bersin? Daşary çykdylar. Görse, Hazreti Omar Faruk şul gürrüňleri sahabalarga aýdyp otyr. Pygamber Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh aýtdy ki, Eý Omar, oturgynyň diýdi. Hazreti Omar oturmady. Ikilenji maýtda aýtdy ki, Ijlis ýa Omar! Omar oturgynyň diýdi. Oturmady. Üçlenji marta aýtdy ki, Omar oturgynyň. Hazreti Omar razyýallahu anh oturmady. Wa şol aýdan gürrüňini barha tekrar etýärdi ki, pygamberimiz wafat eden ýok diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh kowumlara garap aýtdy ki, Eý, kowumlar! Hemmeleriňiz mutawajjih boluň, o sahabalar! O Muhammedur Resulullanyň ummaty! Eger sizler Muhammedur Resulullaha eger bendelik etýän bolsaňyz, Muhammedur Resulullah wafat eden, eger Allaha bendelik etýän bolsaňyz, Allah zinda, hiç birleň wafat etmeýär diýdi, subhanallah diýiň baba diýip. Hazreti Omar Faruk dargazap bolup, Hazreti Abu Bekr Siddiga garady we aýtdy ki, näme deliliň bar Resulullanyň wafat edendigine? Amma jürat edip bilmedi urmaklyga. Çünki Abu Bekr Siddikyň makam-u mertebesi, haýsyýeti Omardan belentdi. Şol jähetden Omar urmaklyga jürat edip bilmedi. Ol adamy ki men gylyç bilen gerdenini keserin her kimi ki Resulullah wefat etdi diýen bolsa, diýip oturan adam. Wagty ki Hazreti Abu Bekr Siddykdan bul elany eşidenden soň aýtdy ki, näme deliliň bar Resulullanyň wefat edenine? Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh aýtdy ki, Aýa sen Kuran okyň ýokmy? Allah Taala Kurany Şerifde aýtýar, Inneke meýitun we innehum meýitun. Eý meniň mahbub paýgamberim, sen hem bir gün ölmeli, seniň ummatlaryň hem bir gün ölmeli diýip aýtýar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. We ondan soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh aýaty şerifany tilawat etdi. Bul aýaty eşidenden soň Hazreti Omar we tamamy sahabalaryň ýüreklerine aram we itminan geldi. Galan bolan wakyýa we hadysalary inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize mahbub paýgamberimiziň bul wakyýalaryndan ibret alyp, sabak alyp, öz mahbub paýgamberimiziň kadryny bilmeklige, onuň sünnetlerini mahkam tutmaklyga, olara durud okymaklyga, gije-gündiz olary ýatlamaklyga, olaryň sünnetlerini zinde etmeklige, olaryň şeriatlaryndan difa etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain.